köňlüm. Oyun haby gaflatdan azalsız ýören köňlüm. Umyt ýüzüp älemden dergahtan dilen köňlüm. Düýpsiz derýaýa düşdi görgenne gülen köňlüm. Zan pany jahan pany kepene solan köňlüm. Sözüle için egser gabdyryp dolan köňlüm. Alimler sözündiňle nedigatyn al götür, tur, hakyň dergahyna munajat kıl gol götür. Riyadatnyň ýüküni arkan, ýüdüň sal götür. Beş merdan işidir, merdany dur, gal götür. Kämil aýagyna baş goý, yalançydan el götür. Toba kılıp bir pirin topragyna bulan köňlüm. Aşkym bardyr, Mecnundan 60 etdi ýa-da. Kuwatym bardyr 40 ýyl ders aýdarga perhada. Ýüregim ýakyp oda, hojamga barsam dada, kerem derýasy joşup ýetergey mumrada. Galta köňül tapylmagy, çyksa büzan dünýäde. Mert gerek kılınmagy, bu garyp galyn köňlüm. Täýär turupdy akyl, ämin edin perişdi. Ne bardyr gapyl ýatyp, bihuda oturuşdy. Mülkü jahan tutturmaz eýleseň müň serişde, abdal jinnetin geyip gitdi wana garışdy, ýogsa galar sen tenha, sergişde ýo gam geçdi. Aýdan sözüne pygyryn, bolmasyn ýaran köňlüm. Magtym gurun noş etdim, gammadasyn iki tas. Üç içerge rubet ýok, çün janyň boldum halas. Sirimde sanry süwde işte waswasul hannas. Gelin bir tedbir eýleň, biderde eýi hannas. Diýdi çöküp demursa, İsa Hyzyr hem Ilyas. Galanmaz, zinne bolmaz, hut murda bolan köňlüm. Aş tapmaz sen. Bir bidöwlet. Baştan doğsaň öýüňde aş tapmaz sen. Uğrun bilmey malyň soğusaň teniňi gözden yapmaz sen. Diýdim jigerim dogryp, çok sözleyip galym aryp, görewullek sen segreyip, gyzyban herdem gopmaz sen. Terkodum bar nazar salsaň, arz bar arzym alsaň, bir atadan ýeke galsaň, her bir kanny sen depmez sen. Magtym gulu aýdy götür. Dürýä sızdan jepa biter. Pelek gowup her dem ýeter. Aýdyňa lagly tepmezsen. Firgider. Köp namarda mal berip sen duun dünýä. Gözü gökde, gaýgasy ýok firgider. Kan aklyň, onu düşün ýan dünýä. Ne mertler var ýoksullukda hor gider. Ödemrini sürseň elwan aşyratda. Soň şirin jan galar udyň hasratda. Akmaklar bir ýerde galar gaflatda akyl bolan öz gamyny ýer gider. Ne dogry gelene mehriň iýinlerdiň. Ne gelmäne sowgat salam gönderdiň. Hiç barag ýok senne merdiň namardyň, arslan öter tilki geçer şiir gider. Peýda dilep gelen dünýä şehrinden, zanyn berip guryp galar gahyryndan, dünýä mardyr, o ýylanyň zehrinden tüý döküler, kanat gyrlar pergiler. Dünýä denir, kim oýnaşly äri bir. Bir öpüşde etiň, ganyň sory bir. Ölünden soň şahu gida, bary bir mundan her kim bolly jogun goýur gider. Adam oğlu. Yalan şeyinin, yalanın. Çın sanıptır egri bakıp gülenin. Gam çekme ey dünya. Her kim alanan karz malındır, yine gaydıp biridir. Magtym ulu. Güýçlüýle dağlaşmaň. Hayır boyup şer işlere ulaşmaň. Ýagşy yaman sözüm köpdür gülüşmäň. Neçün her kim bilejegin diýerdir. Aksan kaýsy bilinmez. Derdim köpdür diyarımdan döwrümden. Hayır kaýsy, aksan kaýsy bilinmez. Zalimlaryň jipasyndan jebirinden islam kaýsy,
iman kaýty bilinmez. Töhwetinde hak kelamyň söýläni ýok. Meclisinde bir nesihat eýlän ýok. Halal kaýty, haram kaýty saýlan ýok. Sut kaýtydyr, ziyan kaýty bilinmez. Haraýykda görülle ýok, görüm ýok. Baýlaryna sahabat ýok, berim ýok. Hatynlarda haya gyýda şerim ýok. Edep kaýty erkan kaýty bilinmez. Kişiniň malyny gözüne alýarlar. Täsip edip köňle kine doldurýarlar. Bir-birini nähek ýere öldürýärler. Nurbut kaýty aman kaýty bilinmez. Magtym bolu. Zan mehmandyr, göwreleş. Ýagşa dost köp, yaman bolsaň ýok gardaş. Bir eýýämde baş ayakdyr ayak baş. Ýagşy kaýty, yaman kaýty bilinmez. Zoşa etdim. Bir gün ataň iş ketdi, sulbunyna zoşa etdim. Owal suwdyň gan bollun, ganyň toňlaýaşy etdim. Höküm eýledi ol Hudaý. 9 saat 9 ay, 12 ennam zay we zay süňe ulaşa etdim. Guş berdi, dahan berdi. Dahana zyban berdi, akyl berdi, jan berdi, göz berdi, gaşa etdim. Yaştın, ele ulaştın, yürüp yola ulaştın, gözläp tile ulaştın, nanidin aşa ettin. Yediğinde mektep gördün, okuydun, yola girdin, gıyız bile bazı vurdun, te 14 yaşa ettin. Hak berdigin iyi biçtin, her yola bir baş koştun, mahbub bile söyüştün, bile solaşa ettin. 20 yaşa geldin. Yigit bolup sen yellin, at münnün kılıç allın jene sögüşe ettin. Oturunda yerinden, duman gitmez yerinden. Yigitliğin zorundan gezdin, tomoşa ettin. Sürdün, dünyanı sürdün, ahir güpatını gördün, 40'ına kadam urdun, kamil sen huşa ettin. Bar almadın bağından, kadan urdu tağından, 50 sakal ağından uton bir yaşa ettin. 60'a yaş yetirdin, başın gama batırdın, hoş günlerin ötürdün, yadın yok kışa ettin. 70'te hak deyip kaldın, kuvatın yok yıkıldın, gozollun işten kaldın, söylene pişa ettin. 80'e yetişte sal, niçik geçer beyle hal, öttü kızgınlı makal, oroksuz hoşa ettin. 90'ına yanılar söz, kara olup görünür bol, qoğuşar süyök alar öz, 100.000 ennişa ettin. Mağtım ulu oturdun, ömrün gapıl ötürdün, hak süyün ne iş bitirdin, eger 100 yaşa ettin. Gol yazmalarda okuydun, yolun bildin diyen görünüşde geliyor. Ağunna bellidi. Garga ýödün algyr birer lasyndan. Her kaýt alan ağunna bellidi. Eşe gaýdar kem emesmen bedegden gammatyny, bagasyny bellidi. Dünýäge adamyň hiç göz doýmaz, herkese lap bilen ilgeri bolmaz, her adamyň häsiýeti bir bolmaz, gylyjyny tille sözde bellidi. Näler gelmez adam zatyň başyna. Munafiýe bolmasa diýen duşuna, yigit parhyn maglum eder işine, tazawudy aşnany da bellidi. Magtym mulu aýdar, bakir nalasy äleme ýagdyrar anyň gyýasy. Bakira gamsurun zalim balasy, darlahatda madaryny bellidir. Bir kararım doğrusu. Ey peri men aşığım, sana diyerim doğrusu. Görmeyince gül yüzünü bir kararım doğrusu. Şehrinizde bir peri adın eşittim men senin, bilbili bir şehriyim çok ağızaram doğrusu. Bir belirgenim menim, aşkın matağın satarım. Şehrinizde gelmişem, bes sögdügerim doğrusu. Gidebilmen şehrinizde hız haramdan korkorum, 7 pirinin lefsiden bir yadigerim doğrusu. Ey peri zülpün feri, valla senin dey kuplara, aydadır mağtım olu, bez pişekerim doğrusu. Yonu ağırdı bilinmez.
Yomut göklüň täsin edip ödünden şek duşun ýoňa ardy bilinmez. Sığmay sıktı deşti dahhan düdünden ýören ýoly gonan ýurdy bilinmez. Garga salsa tuğun bile depişer. Gaybatından dağlar daşlar kapışar. Ölü turup diğerlere yapışar. Arstana tilkede gurdu bilinmez. 3000 nayda bağdı bardın ökerdün. 4000 pilları var galayı kardın. Keke salır yürüyüş etse yokordun. Düşmanın namardı merdi bilinmez. Äli sünni namet edip gererler. Gala yıkıp baskın berbat kılarlar. Döw çekerler aspahanı alarlar. Bir kentlerin içi dördü bilinmez. Mağtum ulu Ali'nindir bir meydan. Ne iş tutar görün bu Ömer Osman. At deminden doğru zemini Osman. Horasanın haki gerdi bilinmez. Köngül yatmaz hiç. Allah yadı bilen tirik kulun dil. Gözüm olmak bilen köngül yatmaz hiç. Köngül bossan iman tädegül bir asylsa durar solup yetmez hiç. Bar nigmatdan yegdir saglyk mazasy. Bar gullukdan nikdir hakyň rızasy. Eger dogry gelse azal kazasy müň ýalbarmak bilen köngül güýtmez hiç. Yigitler selime bir gulak asyň. Yarançydan dostluk tamasyn kesin. Gaýsy ýaňa köpdir ışkyň höwesiň, ýatsaň tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Adam oğlu, dünya gelin gitmeli. Gördür senin, barar yerin yatmalı. Cehd edersen salınıp sakan tutmalı. Bir işleri meğer aklın yetmeli hiç. Ey zakan mülkünne geden serfedar. Bir bennemin, köp söz deyip bilmen az. Dünya bağırına pelek, humarbaz hiç söybilen ansanını tutmaz hiç. Aştu bilen gerçi taparın tenmada. Şirin sözdür zan guluğuna genmada. Zan öýünden hoş netikat ağmada. Garadaşa degen suudek ötmez hiç. Mağtum gulu. Yiğitlik bir yad görünür. Zana sagamada söhbet saz görünür. Yağışı günler köpüm olsa az görünür. Yaman günler adam olsa ötmez hiç. Yetmeyin galmaz. Ahlas bile bir kämile gol bergen. Yeter bir mendile yetmeyin galmaz. Derya içre yüzgün çöllerde yürgün dem hasabyň tükül etmeyin galmaz. Çünkü geldin bir yalansız akana. Ayağın garamay baktın asmana. Pelek bazarını iydiğin nana. Adam oğlu ömrünü satmayın galmaz. Kemrahım yok. Barıp sırama sorga. Derdim toğuta sorga. Oğudum göçüyrga. Dünya bir mendiller gelip geçerge. Bir mendile gelgen gitmeyin galmaz. Pelek tomoşoker asmana çıkıp. Adamzat mali şüýün ýüregin ýakyp, dünýä ajdar gazy dem bile çekip cümle zanlar tokmun ýutmaýyn galmaz. Mağtum uly. Bu dünýäniň döwletin gelen görer şeker ölüm mehnetin. Madam ýüredörler azal şerbetin. Bir şerbetten hiç kim dağıtmaýyn galmaz. Zanan bolarmy? Däl köňlüm bir netigat diýin, zan diýmegil beýle zanan bolarmy? Bir sözüň ornuny söýley bilmeýän adam diýen beýle insan bolarmy? Muty bolup Hudaý emrini tutmaýyn, göwher alyp bazaryna satmaýyn, atadan babadan beglik etmeýän ýyl gadaryny bilen sultan bolarmy? Adammadır, adamlar bozdurun, şeytan bolup dogry ýoldan azdıran, hatyn sözün öýarda gezdiren alarynyň goýnuna iman bolarmy? Mağtum bolu diýer, bu sözüm soktur. Men ifham edermen, hiç aýby ýokdur. Kitap gören gullar magnydan doktor, anlaryň
kalbyna şeytan bularmy? Dostlarım, vah meni renjiyelim efkar kıllı dostlarım. Artmağa mehnet okun, tayyar kıllı dostlarım. Gaýgy birle bizleri bimar kıllı dostlarım. İl günden duşlarıma hemdar kıllı dostlarım. Şum pelek aýrat alıp nasar kıllı dostlarım. Joşgunum parkadişreye galmysam biz aýdymen. Ayrılıkның hasratynyň giýje günnügi waýdymen. Düşmüşem bir ýarelige, uruly şep hoý-hoýda men ýylla bir hyşmatym düşer. Eghilerim bir aýdymen. Uşbu ýaryň hiledigem har kıllı dostlarım. Bir zaman rehmeýlemes. Aşufda halymga meniň, uruly şep men ýyglarym geçen hup salymga meniň, neýleýin işim düşüpdir uşbu dalymga meniň. Ussagamdan gaýryzat gelmez hyýalymga meniň. Bir dülpün görsetip hemmar kıllı dostlarım. Ey köngül, gel şükür kılgıl, bolmagul daru debun. Bolu gör merdana köngülüm bil, öter senden bugün. Zoşa görgül ey köngül, gir bedim ve menden şuun. Bir neçe mehnetde yattın imdi gel rahat şuun. Aşık sergerdanlığı avara kıllı dostlarım. Sözleyip mağıtım buluy. Munsapıgan çekmek nedir? Gözü yaşın akıdıp hunabalar dökmek nedir? Ussanı zanı şehrige tohum edip ekmek nedir? Dehir irarı suva bulup göğsünü çäk etmek nedir? Meni aşk sevdasyga giriftar kıllı dostlarım. Ayın yağıştın. 24 saat 12 ayda Ramazan diýerler. Ayın yağıştın. Pena döwranyny ýeriň güdünne Şamu Şerif diýerler. Zaýyň yağıştın. Ya yaradan kadir, gudratın kändir. O gudrat işleri akıl hayrandır. Pikir yetmez ya Reb, niçik pınhandır zulmat içire koydun suğun yağıştın. Gara uş yaraşmaz beyik bağlarda. Gül üstünne bilbil sayrar çağlarda, yerin arkasına genişli dağlarda, ajdarga eýler dağın yağıştın. Üýüniň ýetse ardın aýtsaň subhana. Akıl hayran bolar däli diwana. Yürekde dert bolup deger hem jana şagal ýaryp girer ağın yağıştın. Aşk meni ýanyrdy. Zanym ketellir. Dert baştan aşadır, işim osolur. Bu gadimdan bolup gelen meseller kirpi ýaryp gider gağın yağıştın. Munus bolar, dilin bilsen bagşynyň. Hakyn näk eýlemegen goňşuýynyň, aklyň bolsa abryly kişiniň ýamanyň örtübän ýaýyň ýağıştyn. Mağtym guly. Bir destur zamany. Ýağşyny ýygyladyp çoşur ýamana, gardaşlary ýutup diýen zanany rawa görmediler. Zaýyň ýağıştyn. Yellim tut. Dünýä görmey tutdun galsaň bir günüşde, bady paýdek yer ýüzüne yellim tut. Sınma ruhumda hintde heveşte bolan bolmuş günäler billim tut. Azam boldan barma ýyla dilegi, di köşükli men başym barmış pelege, çölle galsaň hiç tapmayan kölege erim magy içire saýa bullum tut. Aş görüňde öýüň atma tullanyp, gerçi azam boldan halka bellenip, zer dökübän syn gullaryny gollanyp tiýdem ölseň nuh ýaşyna gellim tut. Mätäşdiň hakdan ötüge bilmese, ol ruzgar bettir ağaçtan ölmese, hindi kimin egin örtgüň bolmasa, paşşalyk bu şeş şigine gallym tut. Suwa ýeli hökmü geçen Süleyman. Bak, olardan ne nam galy ne nişan. Teşne galyp zaýyň bolsa şöylestan derýa içire men etkenler bollum tut. Yolla şoldan dile düşmez mur bile. Feriş tapmayın, bile yatsan mar bile, 26 keret 100.000 er bilen Karun hazinasyny gola allym tut. Mağtym uly, çekseň jepa jeber bil.
Udağı hoş geler, şükür sabır bil, gılsa zana gızıl teni gavır bil, gızıl tilin sözler eken öllüm tut. Dönü dögür yamana. Ey ağlar men, gelli geçti zamana. Yağışı kadar bilinmey dönü dögür yamana. Yaman allı zakani dönmez tili imana. Köp pakirler ağlaşıp gelir annan amana. İster bar ağız vaqttan derhem bolu zamana. Ne tapalı günmüştük, den duş bilen baş hoşman. Başın gara bilmedin, ne dost bildin ne düşman. Ey yaranlar sud etmez imdetsen mün puşman. Dünyasını dolaşman, oğul gıyda bulaşman, ne ediyorduk günmüştük, bolup gitsek divana. Düşmevun ham hıyala. Dünya gelen ölmezler. Gelin geçer dünyadan bir aman kalmazlar. Zanlar çekip çağırsan doğru yola gelmezler. Her ne bolsa yutarlar halal, haram bilmezler. Dirler haktır Muhammed, uyup durmaz Kur'an'a. Döwran, niçik döwran sen? Garip ağlar iyil deyinmez. Zulmü artar zalimin hiç köngülüne rehmeyinmez. Zahanı yaktı gitti yamanın oğdu sönmez. Bir Muhammed hatırına yer yarılmaz göğ inmez. Sarık kuvanar bir işe bolmaz ahir zamanı. Gafil kaldım yaranlar. Ödödümden riştim yok. Haktan gayri hiç yerde pinahım yok, puştum yok. Fikir bahrına girdim, yelkenim yok, kiştim yok. Mağtum ulu men munnun, çıkar yanlık deştim yok. Elim versem tutan yok, düştüm düyüpsüdüm mana. Bolor sen, belen dağlar beýikliğine buysan mı? Gudozda su olun derdek bolar sen, tereň derya, hayvatıma kuvanma. Wagtyň ýetse gurip yerdek bolar sen.